Assalamu alaykum, hormatly watandaşlar. Türkmen Owaz teleýaýlymy öz işini sunup tökütüşýär, gepleşik arkaly dowam edýär. Mehriban adamlar, biz bugünkü gepleşigimizi Türkmenistanyň halk artisti, halifamyz, Türkmenistanyň hormatly İlyas Ulsy Kakadurdy täjin bilen taýýarlap size ýetirmegi maksat edindik. Halifa hoş gördük gepleşigimize. Sağ olun. Alha edi diyarmyzda arkada prezidentimizin saýasynda şu ýylyň adyna yapılan şygardan ruhlanmam siz desin ýagdaýda onu da ilkinjilen hataryna täze eser döredip halkymyza ýetirdiňiz. Arakaçlığın, onanışmağın, vatanıdır Türkmenistan diyarım. Otuduğun sahip, kucak açmağın, vatanıdır Türkmenistan diyarım. Halal yolun yere, haka yolun, diyan didarım deyip tüyündüm. Parakatçılığın, ananışmağın, vatanıdır Türkmenistan diyarım. Parakatçılığın, ananışmağın, vatanıdır Türkmenistan diyarım. Eýem ilkinjilen hataryna halife hökmünde arkadamyzdan alýan görülýäňizi ýaşlamyzyň arasynda öwgedip nesihat edip eserlerini serpa edip gelýäňiz. Edil häzir siziň bu ýonjuňyz kalbyňyzyň joşguny tomoşaçylar üçin ýakymlydyr, biziň özümiz üçin hem täsirli halife. Bizim mehriban arkadağımız medeni sunut işgärleriniň gadyryny bilýär. Sebäbi sen ýaşyňa garamazdan bir biýiliň guşap döwlet sahnasyna çyksaň, zehiniň bar bolsa, hormatly arkadağymyz şaher paýyny ýapyp, sen uruklandyrýar, heweslendirýär. Deyip halka, halkanyp dur yedi arka. Koylu güllar yedi ülke, arkadağım Allah korusun, döwlet senden soğulmasın. Koylu güllar yedi ülke, arkadağım Allah korusun, döwlet senden soğulmasın. Yolun açık bugün sağı sonu, mert bederli oğul ilim, peykamıkın dövülmesin, dövlet senden soğulmasın. Mert bederli oğul ilim, peykamıkın dövülmesin, dövlet senden soğulmasın. Aydınçylar diýilýän, sadanlar diýilýän öz döwürlerini waspçylar da. Biz döwürimizi wasp edýäse. Onuň halifa şu döwrüň özi sizi ýaşamaga da ruhlandyrýan bolsa gerek. Umut diýilýän adamy joşdurýanlar. Şuna aydyn bolsun, saz bolsun, heýkel taraşlyk bolsun, suratkeşlik bolsun, hemme şahirçilik bolsun. Ilham bilen döreýänler da. En sokarsan deyip seyil bağına, savak güllere atır saçaklar. Sen bakarsan deyip seyil çağına, avşamak yellar oğlağa çaptar. Şuna sen suratkeş bolsaň, kalbyňa bir şekil gelse, derrew onu alyp zehiniň bar bolsa gaýdyny geçirersiň da. Ýalpylap duran şekillerde. Adamyň içki dünýäsi görülýär şo Hak şekilde. berekella. Hakyky içki dünýäsi görünýär. Mehriban arkadağymyz her ýylymyzy bir ajaýyp atlandyrýar da. Ine şoňa doýan gaýdyşyňy ýalyp, hat ilkinjiräk bir seslenip bilsek bizem şoňa begenýär. Halife hökmünde hem ýaşlamydan bir nusga alsyn. Ýaşlamydan şoňa seslensin diýip ýaşlamyda bir gowy görelli görkemek da bir tarap. Biziň hemme biziň baş maksadymyzdan şu döwür bilen deňdem almak. Gaty dogry aýdýan. Öz döwründen galman zähmet çekip bilýän adam şyn gahrmandyr diýär. Fehmde aýdylýar da şo. Havada qarğım köpet dağım var, bedewim el halim nevit qadım var. Utarına bil konun sağdan, vatanıdır Türkmenistan diyarım. Halal yolun yere, haka
Danışmağın vatanıdır Türkmenistan diyarım. Parakatçılığın danışmağın vatanıdır Türkmenistan diyarım. Arkadağımızın ünleyen yine bir zadi şu aydımtağın içinden milliliğimiz yarış argaç olup geçmelidir diye de. Şola minha bizi katı bekleyenler ya. Sebebi her halkın özüne mahfuz aydımtağı var da. Şoň içinde de milliliği var. Şu aydımtağı oluşarak her halkın hem özüne mahfuz milliliği var da. Deyip desturam var, milliliğim var, geyinişem var, tebigatam var. Herin özüne mahfuz da. Aydımtağının içinde millilik bolony ýagdaýynda näme bolýar? Aydımtağımızın ömrü uzak bolýar. Onun füýçüligi başgaça bolýar. Füýçüligi başga bolýar. Adamyň şol 10 küsüňüne siňýär şol. Şu adamın yüreğine var yani inç yol idarlap gitti değil yere. Şolor ýaly eterler eýem milli safinetler çalınan neyni eýem bir ki duyguýy dörediýär de ödüm. Şirin sözlü mulayim sensin benim dünyame yalta salyan günayım gülgunça değil varıp nazarın sansan peri Arkadağımızın dörediyen ençeme eserlerim var. Türkmenin geçmiş tarihini has açık aydın şöhlenenlerye. Şükür Bakşy'nın ağasını benilikten halaf edenliğini, Dugtar Saaduralının üstü bilen şu alp kaydanlarını beyan etýär. Şu wagtky şu beýik şahsiýetlerimiz Ustad Halipalamyzyň heykeli şu milliliklen bizim halka görkezmek üçin gelecekki nesillere ýadygar bolar ýaly arkadağımız ul şertler döretip berdi. Bizden ha Bagtyar döwürde ýaşap ýör. Mehriban arkadağımız yurt başına geçeli bäri öz Jowhur paýhandan çykýan şa diwanlaryny öz halkyna sowgat edip gelýär. Garaşsyzlyk bilen ganatly, betaraplygy bilen Bagtyar adamlar da ber. Şo yurtda ýaşaýar. Mehriban arkadağymyz öz soňda adamdy. Soňda adamsam duýgur bolýar, seherlady inçelikli duýýan bolýar. Mehriban arkadağymyz öz halkyna şa diwanlaryny her ulgan boýunça, her temalar boýunça sowgat edip berdi. Onu hemme bilýär. Köp taraplaýyn eserler döredýär. Köp taraplaýyn eserler da sebebi haýsy ulgamy, haýsy tema ýüzlönsem käm diýsem, bizim Mehriban arkadağymyz şa diwanlary tetaran durda. Taýýar eserler durýar. Ö temaň haýlap Allah okaýar şo. Onuň söz başam taýýar ýa. Söz başam taýyn. Şoň üçin ýazylýan atlaram kämil derejede ýazylan şol. Türkmen halky döräninden aydymtalygyň döräniligini şo taý tes görülýär da. Bizim ha Türkmen halkymyň 5000 ýyllyk taryhy bar bolsa, aydymtaly döräni halkymyz bar bizim. Müňlerçe ýyllap şu bizim şu matky çalyp beren milli aydymtalymyz bar. Şu müň ýyllykllardan gelen aydymtalymyz şu. Dünya gelin son, mal başlı gelmez, jöňe bilen son. Dolun sana bir didarım gören son, urdu näme ýüregi, urmady näme. Dolun sana bir didarım gören son, urdu näme ýüregi, urmady näme. Küýdi näme anama, küýmedi näme. Diýdi näme dilim o, diýmedi näme. Bir näçe müň ýyllyklardan gelen bizim ajaýyp aydymtalymyz şu mat her döwürde ýaşap ýaşar.
Bizim şu halipalarımız var, şükür bağışı diye, kulağın bağışı. Şu tayda bizim hemen aydın halımızın bir ulu kudreti tesir ediliyor şu tayda. Hemen bizim Türkmen halkımızın Nurmaz Sarıhanov'un eserine dostun taraftarlığını ünlüye. Şükür bağışı näme diye. Sözümü dinleseniz, men şu jaga horoşaja dutarım bilen diye, sinap alıp bilmez mi kam diye. Şu köynücü dutar bilen ağam halat etmeye ruhsat berin diýär. Ruhsat berin diye da. Men dutarly geldim. Sebäp diýsen, bütün aşym meniň kelläm bir pikir geldi. Epiň ýsgasy şu körüşüçe dutar bilen ağam halat etmeye ruhsat berin. Pehemli halipalarımızın biri pehemi. Hemen bizim beyik sonotunu şotadı, yeňip üstün çıkýardy. Billerin savi Asta gönlümi Men sana bilmelim Sadın çanayım Unçalarım neli Asta gönlümi Men sana tergüllüm can Nedin çalayım Kalbimden bakar Yalın çalayım Saat sagaldyjy, saat şifa berji, saat ýeňşiň ýaram. Sizem ençeme ýel bäri mandalin saat guralyny erke diýäňiz adamlar eýem sizi görenden şol saat guralynyň owazy gulagyna eşitilip gidýändir. Indi halipa siziň özüňiz üçin aýdym näme? Aydym meniň akbalym diýiljek. Sebäbi adam ýaşlykdan özüniň näme hüner etşegini bilenok, özüniň kimdigini bilenok. Kär saýlamak kyn bolýar yetkinjeklik döwründe. Şu hünäri saýlap alandan soňam şonu sen hünäriňi köpçülik aqrar etse, onuň döwrüň bilen döwürde şolya utgoşýarda, soňa töwürliýe gidiber ýa-ni eken. Dillim seni Dillim seni tutar Kurbağlarda biten vakti almanar Duyumu sen görsem deyip gülmeyen Şol gaýdym içinden seni gülmeyen Kurbağlarda biten vakti almanar Duyumu sen görsem deyip gülmeyen Şol gaýdym içinden seni gülmeyen Menne umman bir bileti geljilik häsiýet bar. Birine ünüsümü diksem şonu uğrunusum gelýär. Şonuň gotuny, häsiýetini, özüni, durmuşda alyp barış ýagdaýlaryny gyzyklanýar. Indi halipa edil häzir siziň üçin şolar ýaly haýs halipaň ömür döretçilik ýol gyzykly. Maňa şu ýurdumyzyň mara, şu adalan halipalar bar. Piri senediň ustady bolsun, estrada älemniň ustadlary bolsun. Hemmesi men halipam. Sebäbi men hemmesinden joşun alýan. Sebäbi her gülüň öz ýygy bar diýär. Her halipaň öz äheňi bar. Her halipaň öz aýdyş ýoly bar. Lezzeti bar. Şumadana men mysal edip aýtsak, biziň aýdymyz bir aýdym men süýji bolsa. Soň süýjiligini hemme halipalaryň hyzmaty bardy diýip hasap edilje. Sebäbi men kän halipalardan täsirlenýänler. Şumadana Sahi Jebbarov halipamydy. Alyp görsek, men doýup bilemok şu halipadan. Dinlediňçe teşne de şol aýdymlar. Teşne diye, gaýta sen bitdirçe teşne diye. Nurberdi Gulham şoň ýalap. Ya Salar Tarık ýoluň ustady Ödönýa halipa, Ödönýa Nowotov, olam şoň ýalap. Onuň halipa şol halipalaň aýdymlaryny ýolla bar ýakan ulugdy dinleýändi de daş ýolmam ýakyny diýär şolar. Gaty dogry diýen. Sebäp gyzykýan da. Şolar ýaly özüne maýil edýän aýdymlar bar. Sebäp türkmen halky ilmidama halk aýdyma maýil bolupdyr da. Hakykat. Estrada başlamyz barna, Mämi Şary, Ugul Tekay. Ene Şah Mehmet Bäşeýew. Safarmat Babaýew, Anegirde Attanow. Kän halipalarymyz kän. Şolaň haýytyny dinlesen, sana lezzet berýär şol. Onuň halipa arkadagymyz, näbiziň halipamyz döwlet geldi, ökdiýsün saatlardan çalyp bermegi, şolam eýen biziň milliligimiziň
täze görnüşde, täze röwüşde nesillere serpay edilmeli. Milliliği oýlayan formatyn hemem halipalara oýlayan formatyn aýratynyň aýdatyn edi. Gaty dogry, Mehriban arkadagymyz şol nutkuluk hereketleri bilen şo taýda nämen ünniye. Şo halipalan baryp näçe ýyl geçen şol aýdym taýlaryň üstünden. Ine näçe ýyl geçenem bolsa, biziň hiç ýemizden hakydamyzdan çykanok. Şonu diýişgärler diýip şu bir de ünniye şonu. Şonu mysal alýar. Demek şo taýda milli öwüşgün bar kurýar şo taýda. Şeýdip şoň şeýne diýär arkadagymyz şonu. Mehriban arkadagymyzyň şu göreliler nutkuluk mektebinden täsirlenip gelecekde aydym taýlaryň üstünde şeý dip işleseler, şulardan dören aydymlar, şularyň ýerine ýetiren aydymlary uzak ýaşar diýip men şahada berdim. Elbette halipa şu wagt söhbet diýet, söhbetin arasyna sadaşykly sazam uly orna eýe, aydymam uly orna eýe. Siziň öz döredişiliňizi, ýa-ni biz kiçiligimizden bäri ýaşap gelýän gowy aydymlar bar. Nurana aydymy ýa bolmasa göresim gelýär diýen aydymlar çemenini diýsen käntiň. Başta sabır karar takat kalmadı. Canım seni juda göresim gelýär. İntizar gözlerim sessiz ağladı. Canım seni juda gördüm gelýär. İntizar gözlerim sessiz ağladı. Canım seni juda gördüm gelýär. Halipalaň ýolunam ençemesini ýerine ýetirdiňiz. Ýöne hem aydym döredip, onam şygyr tetirlerini öz kalbyňyzdan joşduryp ýerine ýetirenňiz, ama gepleşigimiziň şu ýerine şol aydymlaň birinden häzir ýerine ýetirip berseňiz. Şu men öz dörejiligimden birinji dören aydym. Häzirem şu dabaralarda şol aydymy aýdaýsaň diýen dinleýijilerimiz bar. Aslında hakyky adyny aýtsamak gamlyk gyýdyň lälesi bolmaly. Ýöne gamlyk aydym diýip baraydyk da şonu. Giň törmi bedemek taňa nesip etmedi. Şol aydym. Adyny aýdanyňyzdan keňi gulagymyza gelip gitdi. Tana şonu aýdyp beren onu mene. Ol howes bilen hal. Karının sağ soli kalbimden sallanıyor. Sana teşne yüreğim arzu umut dondori. Sana teşne yüreğim arzu umut dondori. Yel öwüsü yatmadı, arzudan atmadı. Giň törmi bedemek sana nesip etmedi. Giň törmi bedemek sana nesip etmedi. Söýgümidi giňleýän ağlaýaryn dinmeýän. Sana ýalan sazyny özgü ýürek dinleýär. Sana ýalan sazyny özgü ýürek dinleýär. Yel öwüsü yatmadı, arzudan atmadı. Giň törmi bedemek sana nesip
etmedi. Bin törmü bedemek sana nesip etmedi. Sana düdün salmi özve yürek dinleyer, özve yürek dinleyer. Hey. Köp sağ ol halifa. Hemme adamları ben niye diye şulaydımlar. Indi halifa siz ömrüňizi, öz akbalyňyzy, öz döwrüňizi şu sunnet ýoluna bagşladyňyz. Indi size sowalym halifa. Şu sunnata baglanan ömür haçan diýinje alýar? Hakikaten o işlerini ömür işlep berdi, ömür lezzette gezdi şol. Sebep diýsen ol aýdym tadyň içinde ýaşap berdi. Ol mudamy lezzetin içinde ýaşap berdi. Şun o işgary bolsaň o sana lezzet berýär. Kuşun kalkar göğe belinde, güzel kıyılar yılgırana gülüne. Bir köşük bir duyguyu dördür sene, güzel kıyılar yılgırana gülüne. Güzel kıyılar yılgırana gülüne. Hayran eder onun eden işleri, olup yadılar kalem kaşları. Kırmızı levden görünür sadık dişleri, güzel kıyılar yılgırana gülüne. Güzel kıyılar yılgırana gülüne. Bir aydym saat bizim nämämiz? Uruhy iýmitimiz şu. O sen uruhyň iýmitlenýärdi. Indi şu neri ulgamyň darkanlygy diýilýärmi? Şonu kuwatlandyrjak bolsaň birinji dermany şoň aýdym saat. Rahatlanırcı güýç. Rahatlandyrjy hem güýç beriji. Son o deferi. Ruhuň iýmiti elmedama saza sungatda jemlenýär. Arkadagymyzyň eserlerine bellenilýär. Dünýäde iň kämil dören sungat eseri eni hudisi diýär. Siziň hem enelemizde wasp edýän gowaýdymyz bar. Şol aýdym häzir gepleşigimiziň şeýerine iýleşlemede ýetirdik. Soň söhbetimiz dowam edýär. Höwes bilen. Tanna yudu bilendin diraw yene yüreği yudu bilendin diraw yene yüreği Kuvanup boyuma götürür seni geleceğin arzular sanar her güni sanar her güni Vatana Hüseyin'i mehribilen sindiraw yine yüreği yine yüreği yine yüreği mehribilen sindiraw yine yüreği Vatan şöhratına şöhrat katmasan Vehvi düşün o görüş etmesen Ağırsan mıncıssan pendin tutmasan Perişandır tendir o yine yüreği Yine yüreği Yine yüreği Aynenin yüreği nadiktir güllün Büyüşüdür zillen, büyüşüdür zillen
قوة تفر قيدر مغلان دنيا يا لدين دراو ينا يروي ينا يروي ينا يروي دنيا يا لدين دراو ينا يروي Halipa aydımlı dünyanın özünü hem lezzet ba, hem yakın ba, hem yaşayış ba. Şular ýaly owdan günnemiz bagtyarlyg bilen dowam edýär. Arkadagymyzyň saýetinde her günimiz aydym saat bilen, sungat bilen, şatlyk bilen, şowkun bilen geçýär. Gepleşigimiziň ahyryna aýçyk alkışly sözleriniz bize häzir ýakymly bolup dur Halipa. Prototdan peýdaranyp biziň nusholuk mektebimiz bolup duran Mehriban arkadagymyzyň ilmidama janyň sag bolmagyny, ilimiz ýurdumyz babatda alyp barýan ulluhan işlerine, ulluhan şowgulluklar arzu edýän. Goý Mehriban arkadagymyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmidama rowaj aldyn. Haydan arzuňyz hasyl bolsun Halipa. Şol arzuwlary bizim ýürekden goşulýar. Täze döwletli diýarymyzda madamly toýlar toýlaşýar. Türkmeniň gadamy batly, taçaklary daatly, ojaklary bedewatly. Şoň üçin size döredüçilik ýoluňyzda da, gelecekde zähmet ýoluňyzda da, durmuş ýoluňyzda da ullukan üstünlikler arzu edýär. Janyňyz sag bolsun, gepleşigimize gatnaşanyňyz üçin köp sag bolun. Geçen yolum getirip şan, tuğum erkinlikten nişan. Ata yurdum Türkmenistan, arkadağı oğulluzum, dövlet senden savulmadım. Ata yurdum Türkmenistan, dünya birliği oğulluzum, dövlet senden savulmadım, dövlet senden savulmadım, Kur'an senden savulmadım. Anha, mehriban adamlar. Biz bugün Sunuwat Hökümetçigatly gepleşigimiziň dowamyna Halipamyz Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy Kakadurdy Täjim bilen sazlaşykly söhbetimizi size ýetirdik. Edi diýarymyz toýlar mekany, şeýle bagtyar güni, bagty zamanan bize serpa eden arkadagymyzyň adyna ýolaýan şahyryň şu tetirler bilen gepleşik jemlemekçi. Bir karar döwletde bagtly watanyna saglyk bolsun, şatlyk bolsun, saz bolsun. Halkın howun nar prezidentimiz hemişe Türkmeni arkada bolsun. Mehriban adamlar, şeýle ýagşy arzu umytlar size ýollap bu gepleşigimiz jemleýär. Gepleşigimiziň inki sanlaryna diýdarlaşança biz siz bilen hoşlaşýar. Hoş wagtyňyz mehriban.